Altynjy bölek Açyklama tagadasy Dawud ahun Rahmanydan Elhamdülillahi Rabbil alemin Wessalatu wesselamu ala seyyidina Seyyidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ecmain Muhterem musulman doganlarym öz islegimiz boýunça Dawud ahun Rahmanydan gelip ýetdik altynjy bölege. Gynansakda şu güne çenli häzir ýekeje bir muret hem tapylanak. Siz eşdeňizak dämi? Ýekeje bir muret eşdemzak. Ki Dawud ahun Rahmany inheme sohanrani etýär, post goýýar, laýw goýýar, emma şu öz aýdan gürrüňleriniň açyklamasyny Hanefi mezhepden bize falan kitap falan seffe men şuny falan ýerden aýtdym ha diýip bize gynasak-da açyklap berilmändir. Oham şol mebna bilen şol duýgy bilen biz öz gürrüňimizi ki şu Dawud ahun Rahmanyň aýdan gürrüňlerinden Bütin ähli-sünnet wal jemaat, hasdan hasa Hanefi mezhebe ters düşünenligimiz derekli, şol gürrüňi men size başardym açyklap bereýin. Belki Molla Dawud ahun Rahmany de öwräkde öz delillerini ähli-sünnet wal jemaatdan, Hanefi mezhepden näme bize açyklap bersin. Hop, öňki tertip boýunça eşideliň ýene bir bölek gürrüňini. Eý musulman doganlar! Ölüler dirileň sesini eşidýär. Biz öz ak ähli sunna wal jamaaň akydasy ölüler bele dirilerden-de gowy eşidýär. Nädip näme delil bar? Kuranyň kyssalaryna gireýliň. Hazreti Hak Taala Kurany Kerimde. Hop inälekem, şu eşden gürrüňimiz. Aýdan gürrüň näme inälekem öňde ýazgyly, eý musulman doganlar, ölüler dirileň sesini eşidýär. Ak ähli sunna wal jamaadyň akydasy şu diýýär. Musulman doganlarym, Geçenki jelesede biziň öz duýgymyzy ki biz hem şuň hakynda şu ýeni öli eşitmekniň hakynda biz hem fil jümle musulman dogan eşitýär diýip aýtýar. Kuranyň Allah Tagalaň innallaha ýusmi'u men ýeşä diýşinden Allah halany eşitdirjek diýipdir. O tarapdan seýi-seýi hadyslar bola-bola şu ortamyýana Allah tebarek we taala haýsy bir ölä haýsy bir wagtda haýsy bir kefi Allah size eşitdirse eşitdiren boldy diýip biz ussatlardan öwrenen gürrüňimiz şu boldy. Emma gürrüň şuň üstünde, nirden eşitýär? Geçenki jelsede aýtyp berdim. Öli eşitýär ýa eşitmeýär nirden dawasy boldy? Siz öwrendiňiz dany şuny şeýle. Gabryň ýakyndaky gürrüň boldy. Hiç bir ehli sünneti ölüler daşdan eşitýär diýmeýär. Ne pygamberler eşitýär diýýär, ne bärdäki ölüler eşitýär diýýär. We bu gürrüňde men özümden aýdan gürrüň bolmady. Inälekem Fetawaýy Menbel Ulumy Kufenşi Mowlana Muhammet Omar Sarbaýy rahmetullahyň fetawasy awalky jildinde 141-lenji, 142-lenji sefesinde eýnen şu taýda şu gürrüňi gawy açyklap aýdypdyr ki hiç bir ähli sünneti daşdan öli eşitýär diýip aýdanak diýdi. We belki Allama Leknewi rahmetullahi aleýhiň Mejmutul fetawasyndan 27-lenji, 28-lenji sefesinde men size aýdyp berdim ki nauzubilla bir adam ölüleri daşdan eşitýär diýip aýtsa oň akydasy näme? Ol fasidul akyda diýip aýtdy. O näme diýip? Çünki her kimiň sesini her ýerden eşitmeklik bu kimiň sypaty? Bu hakykatda Allah jelle jelaluhuň sypaty. Bu-da meň aýtýan gürrüňim däl. Bu-da Allama Leknewi rahmetullahi aleýhiň aýdan gürrüňi. Hop. Indi Dawud ahun Rahmanyň şi aýtýan gürrüňini bolýar. Biletde gulak salyň ýene bir sapar. Biz öz ak ähli sunna wal jamaaň akydasy ölüler bele dirilerden-de gowy eşidýär. Nädip näme delil bar? Kuranyň kyssalaryna gireýliň. Hazreti Hak Taala Kurany Kerimde Biz öz ak ähli sunna wal jamaaň akydasy ölüler bele dirilerden-de gowy eşidýär. Nädip näme delil bar? Kuranyň kyssalaryna gireýliň. Hazreti Hak Taala Kurany Kerimde Inälekem, şaýdyň gürrüňizi, ölüler Dirilerden hem gawy eşidýär diýýär. Hop Dawud ahun Rahmany, musulman doganym, ölüleň dirilerden gawy eşidýänligi nirde bar? Kim aýdypdyr şu gürrüňi? Hanefi mezhep boýunça sen şu gürrüňi, musulman dogan, nirden aýtýarsyň? Haýyş etýän bar, bize açyklap ber. Emma o-da, şularyň ýanynda delil ýok. O-da, kefiniň yzyna gulak asýaň-a, näme diýýär? Delil nirden diýýär? Baraýyn diýýär, Kuranyň diýýär, kyssalaryna diýýär. Jenap Dawud ahun Rahmany, musulman dogan, Sen mujtehetmiň ýa mukalletmiň? Şuny bize bir belli et sen. Men ir wagt Jelal Karyň-da ýanyna baramda, oşa Jelal Kary alaja dogur diýip bir gürrüň beripdir. Men-de şoň ýanyna bardym. Sen şu gürrüňi näme şeý diýip aýtýaň diýemde, onam o-da towjih etjek boldy Kurandan. Şo-ki Hezreti Ýusup aleýhissalamyň doganlary gaýdanda Hezreti Ýakup aleýhissalam ýa beniýe la tedhulu min babi wahid wedhulu min abwabin mutafarrika diýipdir Ýakup aleýhissalam. Gözden gorkupdyr. Hop, bizem kabul etjek gözden gorkup edipdir. Oňam şo tada ussady Muhterem Jelal Kary şu aýaty Kurandan istidlal edip, näme aýby barda inälekem şu aýa Kuran bar diýende men bagyşla diýdim, sen mujtehetmi ýa mukalletmi diýdim. Jelal Karyýa diýdim-da. Onda men mukallet diýdi. O sen mukallet bolsaň, näme sen Kurandan istidlal edýäň sen? Näme Kurandan delil getirýäň sen diýdim. Meger mujtehediň Ne mujtehediň işi-de Kurandan delil getirmeklik. Mujtehediň işi hadysdan delil getirmeklik. Ahkamatlarda musulman dogan, etigadyýatlarda. O bir şey gürrüňler iki hemmek belli gürrüň. On Kurandan aýdanyň aýby ýok. Hamana sen bana araň haramlygy, ribaň haramlygy, hijabyň gerekligi bu zatlar Kuranda aýdanyň aýby ýok. Emma şu bir mesaillerde ki sen gelip baryň fukahalaň mukabylynda durjak bolup durdyň. Fukahalar bir zat diýipdir, Henefi mezhep boýunça bir zat akyda bolup gelipdir. Sen delil bolmaz ýerden Kurana ýapyşmaklyk musulman dogan, şu bir ulakan bir ýalňyşlyk ýaly. Onsoň şu taýdan Jenab Dawud Ahun Rahmani musulman doganym, men senden islegim şi, hahyşym şi, senden men iltimas etýän, sen belli et bize. Sen mujtehetmiň ýa mukalletmiň? Eger mukallet bolsaň, şu aýtýan gürrüňiň ki ölüler diriler hem gawuş diýer diýip aýtmaklygyň, Şi seň gürrüňiň nirde bar? Henefi mezhepde şu gürrüň nirde gelipdir musulman dogan? Eger mujtehet dä bolsaň, mukallet bolsaň, özüň mukallet bilýän bolsaň, şuny bize näme sen Henefi mezhebi aýtyp ber. Musulman dogan dykgat ediň öze şohy gürrüň dä. Kuran şo tefsir etjek bolsaň, bäzin ulama diýipdirler, 15 ylym gerek diýipdirler. Bäzin aýdypdyrlar, 25 ylym gerek diýipdirler. Kuran hemin türi bir kitap dä, her kim gelip öwünden geleni tefsir etsin ony. Pygamber Hudaýa mübarek hadysy bar, Men fessarel Kurany bi reýi fakat kefere diýipdir. Her kim Kurany öz raýyna, öz nazaryna, öz pikirine görä tefsir etse, ol Hudaý saklan dininden çykýar diýipdir baba. O şu bir ulakan kep bar. Ve la tekulu lima tesifu alsinetukumul kezib, hada halal ve hada haram diýýär Allah Taala. Öz aklyňyz, öz oýuňyz, öz pikiriňize görä hemin türlü bu halal, o haram, bu dogry, bu dogry diýip aýtmaň, bu dogry, ol egri diýip aýtmaň diýipdir. O näme diýip? Çünki öz aklyňa görä, fikriňe görä falan zat dogry, falan egri diýseň, bu bolýar öz aklyňa, fikriňe görä fetwa berdigiň. Hudaýyň aýtmadyk zadyny şerigat diýip millete märefi etmekligiň, millete bar şun bar şeýle şun arz etmekligiň şerigat diýip, bu-da şerigatda ýok, bu näme bolýar? Bu Hudaý Tagala ýalan baglamak bolýar diýýär musulman doganym. Onsoň şu da Jenab Dawud Rahmani, sen gelip şu tada mujtehit däliňe bize belli sen. Men-de mujtehit däl, sen-de mujtehit däl. Men Henefi mezhebi mukalledi. Sen eger mukalletçiň çyn bolsa, mukalletlik görä Henefi mezhebinden delil getir. Ondan soramda sen Kuranyň gyssalary näme? Kuranyň gyssalary näme sen geçýärsiň eger sen mukalletniň çyn bolsa? Ine bolsa musulman doganym okyp bereýin. Öz awalky ýazan kitabym şi. Şuň 72-nji sefesinde Imam Şafi rahmetullahi bir kitaby El Fakih wal Mutafakih diýip. Şoň ikinji jildinde, on bäşinji sefesinde kim fetwa berip bilýärligini aýtýar. Näme diýýär? La yahillu li ahadin en yuftiye fi dinillah. Hiç bir adama halal däl, dogry däl Allanyň dininiň hakynda fetwa bermeklik. Illa meger ha rajulan arifan bi kitabillah. Bir adamy ki Kitabullany kamyl bilsin. O näpanym nasygyny bilsin. Ýöne Kurany ýüzünden bilmekde, ýöne biziňki ýaly Kurany sada hifz etmekde nasygyny bilsin. Mensuhyny bilsin, muhkemini bilsin, muteşabehyny bilsin, te'wilini bilsin, tenzilini bilsin, mekkimi ol, medenimi ol, näme mundan irade edilipdir we näme hakyna inipdir, summa yekunu ba'da zalika basiran bi hadisi Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, ondan soňra Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň öz mübarek hadyslaryna hakka ýetik bolsun, nasyhyna we mensuhyna, we yu'rafu minel hadis mislu ma urifa minel Kuran. Eýnşen Kuranyň hakynda aýdylan gürrüňleri eýnen şo suratynda Näme hakynda bilmeklik gerek? Hadysyň hakynda-da bilmeklik gerek diýýär musulman doganym. We yekunu basiran bil luga, lugaty arabiýa düşünmeli, basiran bi şi'r, şi'ri bilmeli, şi'r edebini, we ma yuhtaju ileyhi lil ilmi wal Kuran, ylym üçin, Kuran üçin näme gerek, şo zatlary bilmeli, şu gadar şeraýyt edipdir musulman dogan. Şeýle bir adam Kurandan, hadysdan özi jüdägäne şo suratda näme etmeli? Fetwa berip başarýar. We iza lem yekun her wagtky beýle bolmasa, Biz ýalak sadaja ahun bolsa hakada felehu en yetekelleme fil ilm we la yufta diýipdir. Ol adama dogry däl ki bu zatlaryň hakynda keplemeklik we şu zatlaryň hakynda näme? Fetwa bermeklik musulman doganym. Ozam şu taýdan Jynaby Dawud Ahun Rahmani musulman doganym seň mukalletligiňi men-de bilýän. Seň ussatlygyňy-da özüm mukallet bilýärler. We sen şu forum Kuranyň gyssalaryna baraýyn diýip Näme diýip sen Henefi mezhepden ardyp Kuranyň gyssalaryna geçýäň? Meger sen mujtehit bolduňmy? Men bilýän sen näme Kuranyň gyssalaryna geçýäniňi. Aýdaýyn näme geçýändigini. Henefi mezhepden delili ýok. He? Şerigat boýunça aýtýan kemine Henefi mezhepden delili ýok. Näme etsin? Çäresini tökedip, awal bir gürrüň aýdypdyr, bir zat diýipdir ýalňyşyp, şony indi dogrulajak bolup, Kuran hadysa ýörtýär, bilýärsiňmi? Äýnil wehhabileň işi. Şu wehhabi wehhabi diýen adamlar bar-a, şular mezhebi bilen akla, şular Kuran hadysdan özleri istidlal edip, ýok ýok fetwalar bermekleri bar. Bular-da oňa muňa wehhabi diýip, eýnen şu wehhabileň işini kesýär Hudaý saklasyn. Wagyn Allah taala insaf ber musulman doganym. Hop. Bu bölekde gürrüň şu bölek gürrüň. Jenap Dawud Ahun Rahmani musulman doganym, men senden tagazam şi. Şu ýaňky aýdan gürrüňlerimizi bize açyklap ber. Meň adym tutmasaň tutma. Men bilen garşy bolmasaň bolma. Şu öz gürrüňlerinde, öz gürrüňlerini aýdyp ber. Bizem eşderis, öwreneris musulman doganym. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.